Her gün hiç bes etmän, dünyamyza ýagtysyn saçan, şöhlesi bilen bize ýylydan güneşimize seredelim. Biz şu an güneşimizin 8 minut 20 sekund önkü ýagdaýyny görýänimizi bilýärdiňizmi? O nädip? Diýip soraňyz eşitýän. Munyň sebäbi günden çykan ýagtylygyň tizliginiň geri gelmesi şonça wagt alýar. Ýagny güneş birden ýok bolan bolsady 8 minut 20 sekund soň habaryňyz bolardy. Ýagtylygyň vakuumdaky, ýani boşlukdaky tizligi 1975-nji ýylda bilim insanlar tarapynda sekundda 299.792.458 metr diýip keskitlendi. Ýani başgaça aýdanymyzda sekundda 300.000 kilometr diýip hasap edilýär. Muny anyk düşünmeňiz üçin bir ýolagçy uçagynyň ortaça tizligi saatda 800 we 900 kilometr aralygyndadyr. Eger ýagtylyk tizligi bilen hereket eden bolsak, yer şarynyň daşyndan 1 sekundda 7 gezer aýlanyp bilerdik. Ýagtylyk tizligini has ýakyndan tanamak üçin gelin gysgaça taryhy göz atalyň. Öň bilim adamlary ýagtylyk tizliginiň çäksiz bolanyna ynanypdyrlar. Galilei bolsa ýagtylyk tizliginiň çäkli bolanyna ynanýar we muny subut etmek üçin kiçiräk bir ylmy tejribe geçiripdir. Ol kömekçisi bilen aralarında bir neçe kilometr olan iki ayrı depäň üstüne çykýar. Galilei elindäki ışık bilen garşy depede duran kömekçisine tarap ışıgyny ýakýar. Kömekçisine hem ışığı gören badyna elindäki ışığı ýakmasyny buýurýar. Şeýdip ýagtylygyň tizini hasaplap boljagyny ananýar. Ýöne aralarındaky uzaklyk ýagtylyk tizini hasaplamak üçin gaty ýakyn bolýar. Sebäbi ýagtylyk tizini hasaplamak üçin 2 kilometr uzaklığında däldem, eýsem milyonlarca kilometr gerekligini hasap etmeýär ve bu tejribe netijesi utorýar. 1676-njy ýylda Daniýaly astronom Oli Roymer ýagtylygyň tizligini çäkli bolanyny subut edýär. Roymer öz tejribesinde Jupiterin hemralarynyň oňa iň ýakyn olan Io hemrasynyň hereketine gözegçilik edip başlaýar. Bir ýylyň dowamında Roymer Io hemrasynyň tutulma wagtyndaky geň üýtgeşiklere şaýat bolýar. Gözlerine göre yer Jupiter'e ýakyn bolan wagtynda ýagtylygyň ýere gelmesi bilen yerin Jupiterden uzak bolan wagtyna göre tapawutly bolanyny görýär. Bu hadise ýagtylygyň tizligini çäkli bolanyny görkezýär we eden hasaplaryna göre ýagtylygyň tizligi sekundda 200.000 kilometr bolanyny anyklaýar. Bu hasap ýalňyş bolsa da şol döwrüň şertlerine göre ören ýakyn çaklama bolupdyr. 1800-nji ýyllaryň ortalarında fizikçi James Clerk Maxwell vakuumda elektrik ve magnit meýdanyny ölçeýän usullaryny görkezen özüniň Maxwell deňlemlerini tanatýar. Ol bu deňlemeleri bilen boşlukdaky elektrik ve magnit aýratynlyklaryny çözýär ve massasyz elektromagnit radiasiýa tolkundaky tizligiň çak edilgen ýagtylyk tizligine gaty ýakynlygyny belläp, bu iki tizlik biri bilen takyp gaýt gelýändeki baradaky özüň pikirini ortatýar. Ýagny Maxwell ýagtylygyň da bir tolkun bolanyny subut edýär. 1905-nji ýylda Albert Einstein fizik gurallary dron ýa-da hemişelik hereket halyndaky synçylar üçin deň bolanyny we ýagtylygyň boşlukdaky tizligiň synçylaryň hereketine bagly bolmadygyny aýtýar. Muny atnositçilik teoriyasy diýip adlandyrýar. Muňa mysal hereket halyndaky bir adam elindäki topu hereketsiz ýa-da duran adama göre uzak atyp biler. Ýöne bu gural ýagtylyk tizinde geçerli bolmaýar. Ýagny hereket halyndaky awtolog bilen duran awtolog bir wagtda ışıgyny ýaksa, ýagtylyk merkez nokatyna şol bir wagtda deň şekilde barar. Sebäbi ýagtylyk tizligi hemişelikdir we hereket halyndaky awtologyň tizligine bagly däldir. Eger ýagtylyk tizligi boşlukda bolmasa, ýagny suwun içinde ýa-da aýnadan geçse, onda tizlik üýtgäp bilýär, ýagny ýuwaşlaýar. Şonuň üçin gündelik durmuşda ulanýan äýnik we teleskop ýaly enjamlar oýlanyp tapyldy. Albert Einstein'in atnositçilik teoriýasyna göre boşlukdaky ýagtylygyň tizliginiň üýtgemedigini bilýäs. Günümizde CERN kampanyasy tarapyndan yerin aşağında 27 kilometr uzunluğunda gurulan Apet Hadron Collider arkaly ýagtylyk tizligine 99 göterim ýakynlaşdyk. Ýagny ýagtylyk tizligine ýetmek üçin ýene 3 metr ýetenok.
Bu proyektin maksadı planetamızdan başka yerlerdeki yaşayışı gözlep, elimin beyleki sırlarına göz yetirmek. Yani elimin döröyüşü ve şuna mengdeş malumatları öğrenip bilmek. Eğer yatılık tizliğinde hareket eden raketa oylap tapan olsak ne mi bolardı? Bunu bir ekiz doğanların misalı bilen düşündüreyin. Yusuf ve Ahmet ikisi bir vaqtda bir yerde doğuldu. Ve onlar üçün vaqt adatı bir yağdayda geçer. Ekizlerin birini, yani Ahmet'i yatılık tizliğinde hareket eden bir raketa mindirelim. Ve yerden 50 yatılık yılı uzaklıktaki bir yıldıza yollayalım. Ahmet öz sağıdı ya da vaqtı bilen bir yıl siyahat edip yere dolananında ekiz doğan üçün 100 yıl geçen bolyar. Yani yatılık tizliğinde siyahat eden Ahmet bir yıl qarradı, yerde adatı durmuşuna devam eden Yusuf bolsa 100 yıl. Sebebi Ahmet'in raketası neçe tiz gittikçe vaqtam Ahmet üçün şonça yuvaşlayar. Yani yerde qalan doğan Yusuf üçün vaqt adatı yağdayda devam eder. The Flash ve Interstellar yağlı kinolar görünüz bu misalı has qovu düşünür. Yani qıynalsak da bilim ulğumunda şu vaqt bunun yağlı raketa yasamak mümkün değil. Sebebi massası olan bir cismi yatılık tizliğinde hareket ettirme üçün tükünüksiz energiya gerek bolar. Elbette bilim ulğumu gün-günden ösýär ve adamzat täze açılışlara şahit bolýar. 2016 yılda Yuri Milner, Stephen Hawking ve Mark Zuckerberg tarafından kurulan Breakthrough Starshot projekti Starship adlı takmini ağırlığı 1 gram bolan yengil yelkenli kosmik gemilerin üstünde işlep başladı. Bu projektin maksadı yatılık tizliğini 20 götürümünü elde edip, yani sekundda 37.000 km tizlikte yol geçen ya da başkaça aydanımızda Ay'a 7 sekundda barıp bilen gemicikle arkalı bize en yakın olan yıldız sisteması Alpha Centaur'a siyahat etmek. Eğer bu projekt çoğulu bolsa, adamzat ilkinci gezek bir cisim arkalı yıldızların arasında siyahat eder. Bu projektin 20-30 yılın içinde yola koyulmasına garaşılıyar. Videonun başında size şu an güneşimizin 8 minut 20 sekund önkü yağdayını görýänimizi aýdypdym. Demek, biz alemdäki yıldızların geçmişdäki yağdayını görýäs. Muňa misal 4 ýagtylyk ýyly uzaklykdaky Alpha Centaura'nın häzirki yağdayını däldem 4 yıllık geçmişini, yani 4 yıl mundan önkü yağdayını görýäs. Gelelim asıl sorumuza. Adamzat näme üçin alemdäki yıldızların arasında siyahat etmäni şeýle arzulayar? Bu sorunun jogabyny Stephen Hawking'in sözleri bilen jogaplasym gelýär. Başka planetalara ýaýramasak, adamzat indiki 1000 ýyllykda ýaşar diýip pikir etmeýärin. Bir planetanyň başyna gelen birden köp hadisalar bar. Ýöne men optimist we yıldızlara bir gün siyahat etjegimize inanýarym. Dostlar, bilişimize göre şu an dünyamız kıyın sıynalardan geçe ve her kim öz öyle öyünde ve menin dost operatörüm gelip bilenok ve şol sebepten öz elimdeki bar zatlardan size video tayinladım. Şular ýaly videonun dowamynyň gelmegini isleýän bolsaňyz kanalyma agza bolmagy ve tesvirde de öz pikiriňizi ýazmagy unutmaň. Like basyp hem de dostlaryňyz bilen bu videonu paýlaşyp maňa goldap edip bilersiňiz.